Soňra gahrman arka dağımız Abadanyň gözel künjeginde ýerleşýän käbir mihmanhanalaryň taýýarlyk derejesi we olarda döredilen şertler bilen tanışdy. Kaşaň binada häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen milli binagärlik görelgeleriniň sağlaşygyny duýmak bolýar. Bu ýerde adamlara diň zalsyň ýokary derejeli hyzmatlar hödürlenýär. Gahrman arkadağımız öňde boljak halkara forumuna gatnaşýan mihmanlar üçin niýetlenen otoglar bilen tanışdy. Olarda ýokary derejeli ýaşaýyş we oňoýly diň zalsy üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Bu ýerde bolýan mihmanlaryň türkmen halkynyň milli däpleri esasyna garşylanmagy, olar üçin ýokary derejeli şertleriň döredilmegi ugruna zerur tagallalaryň edilmeligini belläp, Gahrman arkadağımız halkara forumuna gatnaşýanlaryň bu ýerde türkmen halkynyň milli mihmansewerlik däplerini duýmaklary babatda alady edilmeligine ünitsekdi. Mihmanhanalaryň otoglaryny, hyzmatlaryň ýokary derejesi ýola goýulmalydyr. Bu ýerde ýaşaýan mihmanlar özlerini rahat we arkaýyn duýmalydylar. Munyň özi türkmen halkynyň milli mihmansewerlik görelgelerini we ýurdumyzyň bitaraplyk derejesine kybap gelýän şertleriň üpçün edilmeligini aňladýar. Bu ugurda hiç bir meseleniň ünsün düşürilmelerligini belläp Gahrman arkadağymyz mihmanhananyň işiginden ätlen her bir adamyň bu ýerde bolan günleriniň ýakymly pursatlary besenmegi ugruna alady edilmeligine ünitsekdi.